Toý nädýä toý? Gidip otyr. Essalamu aleýkum we rahmetullah berekatuh. Bularam polny başlandyr aýdyma. Obşo zakallar ugrady. Normalny. Insanam polny gidip otyr akşamam başlady. Toý çekik nähili? Ýyrtdy. Çözdü. Bagtly boluň. Mekan toý nätdi? Çözdü toý. Toý a çözdü. Berekete dowam. Seret. Menem ä işleýän, şularam ýatanok. Seret. Berekete dowam bu BK Media Show. Mekan ömrüň bolsun. Sag bol. Toýda görşeliň. Sag. Das, das. Gurbaş nädýä? Ýar ýa çaýkaýa hiç kime ýetmän ýördi göwnüm. Sen rekordy döwdüň Beki. Bu gyz tarapmy? Bize tars. Silbi Arzuw bagtly boluň.